Hemmejaňyza salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşiňimiziň 158-nji bölümine hoş geldiňiz. İki bölüm bäri like sany müňe ýetenokdy diýip gahar edäýsem mikam diýip ýördüm bolyn. Geçenki bölüm 1000 like geçdi. Köp sag bolun dostlar. Bu bölüm hem 1000 like geçer. Dogrymy dostlar? Like. Täzeliklere ilki sport bilen başlaýar, soň klipler, soň döwletçany kinosy barady we başga da täzelikler bilen dowam ederiz. Sport dünýäsinde ildeşimiz Daniel Şirkin ştaýny okaýyn nagat kynmy? Okumam kynasynda. Sportun pankirton görnüşinde Daniel Şirkin Rossiýanyň birinçiliğine eýe boldy. Berekella Daniel şubatda dowam etdiňe üstünlük arzu etýäs ildeşimizin Instagram sahypasyny şu ýerde belleýän dostlar gollalyň. Hukman. Onda näme klip täzeliklerine başlaýas. Mähri Pürgulyeva bilen Güneş parlasın ýerýüzünde. Güneş parlasın bütün yeryüzünde, toylansın Türkmenin gözünde. Evelen hürriyet çağlanan sesleri menin ata vatanıma baktın ve seni. Güneş parlasın bütün yeryüzünde, toylansın Türkmenin gözünde. Dostlar, ünslerdiňizmi? Ýaş aýdymçymyz Rowşen izleyizine täzelik ödürleýär. Berekella. Canıma tay vurdum, özüme tay vurdum, özümü gün seni ay vurdum, häsitim özüme saz vurdum. Canıma tay vurdum, özüme tay vurdum, özümü gün seni ay vurdum, häsitim özüme saz vurdum. Indiki täzelik beyler bilen Berdibiýiniň Zarym aýdymynyň akustik görnüşi. Verme, başka söýwe verme, men söýgümini harme, sen başka birini yarme. Verme, başka söýwe verme, men söýgümini harme, sen başka birini yarme. Yine bir täzece klip Murat Öwezden Melhem. Sevdime kabul ettim bolşun nehili bolsa şeyle. Melhem yetten ok yürügüm, bilýän o kimde, bilýän olam bir sende. Melhem yetten ok yürügüm, bilýän o kimde, bilýän olam bir sende. Celil täze albomyndan soň täzelik ödürlänok diýdim welin habarym ýok aýdymyna täze klip ödürläpdir. Sevdim onu, yani onun habarı yok, sevşin ya, sevşin onun tapası yok. Sevdim ben, yani onun habarı yok, min yani sevşin onun tapası yok. Zenan aýdymçymyz Miwe Gummanowadan täze klip Kim günäkär? İndim ana yalvarma, sen minni yandırma, ansat del bu kalbama. İndim ana yalvarma, sen minni yandırma, ansat del bu kalbama. Mekan Çargıliyev snippet video hödürläpdir, ýagny gysgaçyk video. Ömden minni tanıyana, vakbulle tanımana, hiç kemeder sana, men barda di aydiyana. Minni tanıyana, vakbulle tanımana, hiç kemeder sana, men barda di aydiyana. Indiki täzelik Rahman Hudaýberdiýewden Sen canım. Sen canımdı, galyanımdı, sen arzulam, hıyalımdı. Senin mehrin, senin sevgin, aylanıp dur min kanımdı. Sen canımdı, galyanımdı. Eldar Ahmedov konsertde hindi aýdym aýdypdyr. जानम देख लो मिट गई दूरियां मैं यहाँ हूँ जानम देख लो मिट गई दूरियां. Indiki täzelik halk aýdym Time Gülşirin Kürt gyzynydan söwdügüm. Uyutulur köynüğünü kan bilen, hay boyadılar köynüğünü kan bilen. Adı belli Arap dilli sürdüğüm,
Dostlar, ýadyňyza düşýän bolsa, geçen bölüm diýipdik. Döwletjan Türk kino serialy Kuruluş Osmanly rol alýady. Bölümi çykdy. Göresi gelýänler üçin aşağıda apisaniýada goýýan, girip görüp bilersiňiz. Hoş gelmişsin Balaban kardeş. Hoş gördük kardeş. Inni gelýäs MPO şahaçygyna dostu Türkmenistanyň iň uly ýyldızlary Söhbet Jumaýew, Fithaji Ýazmamedow we Sap. Canımdan gel bereyin can, tenimden gel bereyin kan. Ömrümüzün sonunu kinli, gitmesen bol ya yanımdan. Inniki täze aýdym didardan daşlaşma. Başlaşma benim ise yanımda bolgun. Bilýärem bu ýürek, bilmem anla. İnceler soğuk geliyor daýgujama sen dola. Bilýärem bu ýürek, bilmem anla. Instagram täzeliklerinde Farhat Oraýew istoriýasynda ýaşy goşun fo interview edipdir. Ya toyuna şunu tutup bilema. Yaxşı. Salam aleyküm. Ne için toydan post koyamam? Yaxşı. Yönü köşede yapmadı. Aha. Yıkıcı kostüm var ama da. Anan ünser 99% toyda. Aha. Anan mana istoriyada paylaşsam da. Aha. Yine bir toy vardı. Yine paylaşsam. Oraya şov reisi ne diyorlardı. Reklamadan alan pulun ne miden iş alan okumaları. Doja ikinci storida. Bağlana. Dostlar, sizin pikirinizçe ýaşy bizim online gepleşimide mihman bolup gelse sizin pikirinizçe näýli bolar? Yine bir Instagram täzelik Azat Orasyň sahypasynda şeýlerek video. Azat Orasyň, tanırma kaladam dermi, silahlarından soraver. Hey beyler şahsi, Allah gitmeyen satmı. Neni yitirmek kıyın yani seni tapmağın satmı. Suzer! YouTube täzeliklerinde Halipe Aman Kadirov Aziza vokal barada şeýle diýdi. Dinan maşynyň içinden haýtyny we toýunda aýtdyrjak diýdi. Mene Azizany aýtdyrjak diýen. Ýürümden aýdýan da. Jan tawdyn başyny dik boldy. Hemişe üstünlük kim raňwadym. Ýene bir edek bergägen şarpaly mehmanlar. Atşan rawatlaryny ömrüň watan. Sağ olun Halife can. Inni gelýäs iň gowran şahaçyklarymyzyň biri Könüler ýatlar şahaçygymyzda Arnuş Murat Durdyewden ýagyş ýagýar. Yağışlığın qaydıp gelýän okudun, karşı ally yeni tanıştırma. Gözüm düşdi, şonu için hümlüdü. Bir çekdecek ýaşy edilip durma. Fina dursun, ışga düşen asmanın coşlarına sığman ağlayanını. Men bolsa ýoşa çetin seçdimde, tuttum seni üstüne sayavanımı. Yağ göğe bizi duşurmak için. Yağ göğe beni sana duşurmak için. Yeni bir Könüler ýatlaly geldiş kürtäň aslynda. Bir nokada dikip gözlerim darasın. Niçin gama batyan aygıyıp kürtäň aslynda. Bir nokada dikip gözlerim darasın. Niçin gama batyan aygıyıp kürtäň aslynda. Gizleyip seni
aytman yürek ağısın niçin gama batyan aygı kürten asınma gizleyip sen aytman yürek ağısın niçin gama batyan aygı kürten asınma Inni gelýäs tesirleri okuma şahacymyda ilkinji bolup tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Eskolife. Salam media tama işiňize üstünlük. Diňe öňe good luck. Berekella Eskolife soňuna ilkinji bolup tesir ýazyp bildiň. Inniki tesir ýazan dostumuz Malik Begnazarov Ruminiýadaky türkmen taliplerden media tama kanalynyň işgärlerine, işlerine diňe üstünlük arzu etýän. Her hepde iň täze-täzeliklerden habarsyz galdyrmaýandykları üçin ullukan sag bolsun aýtýan udaçy diňe öňe bizim hemme taliplerimize salam ýollaýas. Inniki tesirimiz Ihlas Can Muradov. Media tama berekella size patpisatçı edenlerin bar sizin bölümleriňizi şeýle bir garaşýarlar. Daja türk seriallarında ýatlaryna düşenok. Ýene bir ýedek berekella söz ýok bingo. Biz hem sizin ýaly agzalarymyzyň bardygyna beýenýäris. Inniki tesirimiz Mehmet Ahmedov. Это мой брат двоюродный. Спасибо вам за такой выпуск и спасибо за поддержку. Emir Doğurmuzun Doğru öýtýän. Inniki tesirimiz Hadise Aynur. Vurur yüze ifadesi media tama bir tanesi. Tuğulma şahir ekeniňize. Qiyas Taganow şeýle diýipdir. Xitay döwletindäki we türkmen studentleriniň adyndan hemmäňize gyzgyn salam. Türkmen halkyny we media tama işgärlerini yetip gelýän 12-nji iýul Ilymlar güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýan we meniň hem 12-nji iýun doglan günim. Siz hem meni gutlarsyňyz diýip umyt etýän. Köp sag bolun. Doglan günüňiz gutly bolsun, uzak ýaşaň. Inni gelýär iň soňky tesirimize. Mekan. Mediadan. Blogerlar dünýäsi. Habar berip her kime beýendirýär hemmäni. Media tama salam işiňizde üstünlük. Köp sag bolun bize şunýaly goşgy ýazyp gollaýanyňyz üçin. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Meniň pikirimçe bu bölümde gyzykly we öýtgeşik täzelikler bardy. Iň esasat özüňize gowja terediň. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Men altynam diýelim, izinden gelişen o. Men altyn. Hemme jaňyza salam, gowmýandylaryňy diýen. Sen näçin diýen TikTokda galyp geldi şu. O görülmem näçe bollar? Täzemaş. Gowdan bollar. Tesin. Indi gittik. Iki bölüm bäri başlaýany. Sen mekem diýip bölümüň like geçdi. Dawa werin. Boldumy? Ýyzy o normal. Täzeden aýdyrmy? Oldu. Şuň ýyzyny Täze aýdym. Diýdim welin habarym ýok, şol gelin o kel. Amandan soň täzelik sesime bilen bolýar, jaňyla dyrdyr bolýar. Tekeller gitdi, habarym ýok, şol gelin habarym. Habar bahana etme. Dur, jeli täze aýdym. Var, ýagny. Ýok, çenim sesim aýar gitdi. Niye böyle? Wadan täze klip. Aýdym klip, MP3. Kim günäkar? Hay berekella. Soňunda Doğru kene birinci doğru aýtdym. Şo böyle bir çıktı hayvan, şo kino öňem çıktı. Men gülýänime de bara suwjuk diýerler, ne ağlasam mykamy. Girip görüp bilersiňiz. Ay mal. Vay doğrudan. Sen familiýasy ýokmy? Inni gelýäs MP3 şahajagyna. Inni gelýäs MP3 şahajagyna. Inni gelýäs MP3 şahajagyna. Inni gelýäs Dur. Inni gelýäs MP3 şahajagyna. Taşlaşma menden, hoşlaşma. Men tak şeýle yüz-yüzeme diýip pikir etdim. Näme men bilen bil aýtýarmy? Deli ara oraýsyň. Hemmes karşı azat oraýsyň. Pasynda şeýlerek video. Tagypasynda şeýlerek video. Sen betle Vakal. Aga gidaydan ştaydan. Inni gelýäs. Gowy ýaşagy çykdamyň biri.
Könül riyat alsana. Şunlar seyretmen aytıp korkadayın mı? Bir yedigim. Hanım da. Inni gelýäs iň goýran şagajyklarymyň biri täze. Altyn özüm sağ. Ya seyretem o şu asere. Dan ýagyş ýagýar. Ya. Tüy şunu dinlemeli aýdym. Ýagyş ýagýar, şonu silme. İstanbuldakylar dinlesin ýöne. Bolly? İza ýok, näme etmeli? Men hemme taliplere salam näme diýen? Aýda. Hemme taliplere salam ýollaýan, ya salam aýdan, ya boldy. Vay, yaman bu kadar kayın olulu. Ihlas, Can Murat. Bolly, uf. Ya gutarın ne? Gutara. Dön, yapa. Sen yapan şu dedik. Ne çıkıyor oynar? Sen hiç